Hormatly dinleyijiler, ýan habarlardan belläp geçişmedi ýaly Russiýanyň tanymal oppozision lideri Aleksey Navalny Moskwanyň tutsakhanasynyň boşadyrly we ol prezident Putiniň hökümetine garşy görüşmegi dowam etdirjekdigine wada berdi. Bu barada kardeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlanan giňişrak maglumatyny dinläýin. Tanımal Rus oppozisioner Aleksey Navalny Moskwada tutsakhanadan azatlyga çykyp, Kreml tanqyçysy Boris Nemtsowyň öldürilmeginden soň prezident Vladimir Putiniň hökümetine garşy görüşini dowam etdirmegi wada berdi. Navalny 6 martda 1 martda planlaşdyrylan protesti wagt etmek üçin Listovka ýaýradan sebäpli berilen 15 günlük tutsaklygyny tamamlap azatlyga çykdy. Bu protest ýygnaşygy 27 fevralda Kremlin alkymyna atylyp öldürilen Nemtsowyň ýaz ýürüýüşine aýlandy. Наша деятельность, она не изменится ни в коем разе, мы не... Navalny azatlygy öýürlenden soň çykyş edip, biziň işçiligimiz düýüpden üýtgenmez. Biz öz tagarlarlarymyzy kemeltmez. Biz ýa-da çekilmez diýdi. Amala aşyrylan terrorçuluk akty öz maksadyna yetmedi. Ol hiç kimi gorkulmady. Meniň ýoldaşlarym hem gorkulmaýar diýip Navalny jurnalistlere aýtdy. Тот акт террора, который произошел, он своей цели не достиг. Я уверен, что он не испугает никого, не испугал ни меня, не испугает моих соратников. Navalny Nemtsowyň ýurduň syýasy ýolbaşçylygynyň beren buýrugy esasynda öldürilendigini ananýanlygyny aýtdy. Moskwa sudy geçen ay Navalny we onuň dogany alega berilen tutsaklyk möhleti barada karar güýjüni galdyrmaly etdi. 2008-2012 ýyllar aralygynda iki firmadan 30 milyon rubl, ýagny 500 000 dollar golay terişden ogurlamakda günäl tapyldy. Alega 3,5 mil türme tutsaklygy, Aleksey'e bolsa 3,5 mil şertli tutsaklyk berildi. Doganlaryň ikisiň bu aýplamalary ret edýär we olaryň syýasy sebäpligini aýdýar. Nemtsow ýaly Navalny hem ýokary derejeli resmiýleriň, Putiniň ýaranlarynyň bozuk korrupsiýa işleriniň üstüne aşjak bolupdy. 6 martda Nemtsowyň öldürilen wagtyndaky esas şaýat özüne haýbat atylýanlygyny aýdanyndan soň Ukraina häkimetleri hem jenaýet derňegini açanlyklaryny aýtdylar. 23 ýaşyndaky Ukraina modeli Anna Duriskaya Nemtsow öldürilen mahar onuň ýanyndady. Ukrainanyň baş prokuraturasy Duriskaya Kiyew polisiýasyna özüne näbelli adamlar tarapyndan haýbat atylýanlygyny aýtdy diýär. Baş prokuror Viktor Shokhin Duriskayanyň saglygyny we janyny goramak üçin derur bolan ähli çäreleriň görülmegini buýurdy diýip habarda edilýär. Baş prokuraturasyň sözçüsi AFP habar gullugyny Duriskayanyň howpsuzlygyny polisiýanyň ýörüýte güýçleriniň bir näçe ofisiýeriniň üpjün etjegini aýtdy. Duriskaya 3 martda Nemtsow kimin öldürenligini görmänligini, şonuň bilen urwagtda ol ýerdäki maşynyň modelini ýa nomerini hem bilmeýänligini aýtdy. Derňewçiler 28 fevralda bu ganhorlugyň dürli urlar boýunça şol sanyny islam ekstremizmi, günnäger Ukrainada hökümet güýçleri bilen orsiýetçi separatistleriň arasyndaky konflikt bilen bolmagy mümkin baglanyşyklary boýunça hem derňelýänligini aýtdylar. Hökümet tanqyçylarynyň köpüsi mäşäni kimin gysanyna garamazdan esas jogapkärçiligiň Kremlin üstüne düşýänligini, sebäbi Putiniň ýigrenç medeniýetini döredenligini we onuň muştoklarynyň oppozisiýa hem günwatara gahyr edýänligini aýdýar. Kardeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Merkezi Aziýada Fergana jülgesi ýyllar boýy neşäniň gaçakçylygyň we islam ekstremizminiň mekany bolupdy. Regionyň gur ilatly giňişlikleriniň häzir islam döwletiniň söwüşçileri üçin amat diýeri öwrülendigini habar berilýär. Bu barada kardeşim Gödeliň taýýarlanan ýörüýte maglumatyny dinläýin. 2015-nji ýylyň ýanwar aýy Kyrgyzstanyň o şäheriniň howpsuzlyk güýçleri islam döwletiniň hakyna tutulan söwüşçileri diýilýän adamlaryň ele salynanlygyny görkezýän videony ýaýratdy. Käbir çaklamalarda Fergana şäheriniň merkezi bolan Oşdan Siriýadaky söwüşçilere 500-den gowrak adamyň gidendigi aýdylýar. Emma 2014-nji ýylyň oktýabrynda tutsak edilenleriň biri bilen geçirilen söhbetdeşlikden söwüşçileriň ýygyna hem dolanýanlygyny görmek mümkin. Meniň Siriýadan Kyrgyzstana gaýdyp gelmegime bu ýere gelmeli edilen Türkiýeli 2 adam bilen duşluk sebäp boldy. Olaryň maksady Özbegistanyna terrorçulukly hüjümleri amala aşyrmakdy. Şol ýerde jihad etmekdi. Menden olary Özbegistanyň serhedinden geçirmegi soradylar. Kyrgyzstanyň Fergana jülgesinde uzyn we üzüňe serhetleri bar. Bu ýerde hem Özbegistan hem Täjikistan bilen serhetler geçýär. Emma eskerleriň yerleşmegine garamazdan bir kanunçylykly we howply hasaplanýan bu ýer gaçakçylaryň we beýleki jinaýatçylaryň arasynda meşhur.
Goňşy Täjikistanyň Suwuk welaýatynda hem howpsuzlyk güýçleriň Islam döwletiniň agzaty bolmakda guman edilýänlere garşy görüşi gözeýilýär. İstarabşan şäherçisi Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň beýleki owalaryň en çemetýäli garyplygy uçrady. Emma betbaşçylyk diňe bir garyplaryň we bilimsizleriň başyna düşmeýär. Mavluda Irgashowa mugallim, onuň 24 ýaşly ogly öz dostunyň Siriýa gitmegine kömek berenligi üçin 9 ýyl tutsaglyga hökm edildi. Farzandam hemihil yagbura Bir ýedek oglum 2 ýyje öýe gelmedi. 4 ýanwarda terrora garşy 6-njy departamentiň agentleri jaýmyda kursäp girdi. Olar tutuş öýü dörüp çykdylar, emma hiç zat tapmadylar. Olar oglumyň datlaryny, harby eşigini we onuň satan gurhanlaryny barlap çykdylar, emma hiç zat tapmadylar. Hammaş toğuza honu içini. Fergana jülgösünde Islamyň gadymy taryhy bar. Bolşewistik rewolýusiýadan öň region aram dini liderler tarapyndan dolandyrylýardy. Emma ekspertler Sowet döwrüniň 70-nji ýyllarynda yerli ýaşaýjylaryň dini bilimden üzüňlükde galmagynyň olaryň ekstremizmiň öňünde has gowşak bolmagyna getirenligini aýdýarlar. Kırgızstanyň küçüjük şäherçisi Aravanda Holmadjan Ahmadjanow söwüşçileriň öz tarapyna adam çekmek boýunça üstünlüklerini olaryň pul hödürlemegi bilen baglaşdyrýar. Onuň 30 ýaşly ogly maşgalanyň eýçiligindäki aşhanada işleýärdi. Emma özüne uly möçberde pul teklip edenleriň toruny düşüp Siriýa gidipdi. Holmadjan oglunyň sentýabr aýynda öldürilenligini çak edýär. Ondan sentýabrda, oktýabrda, noýabrda hiç ýyl habar bolmady. Biz aglap göz ýaş edýär. Aýalym hasta ýatyr, ol ýerinden galmaýar. Hiç imkanyat ýok da, bu üçin men biraz diýmem. Men aýalyma hiç zat aýtmadym. Ýakyny 20 golay garnaşym gelip halymy soradylar. Men bar zat gowy diýmek bilen oňdum. Holmadjanyň ogly Siriýada ölenleriň sanawlarynyň hiç birinde ýok. Şeýlelikde ölenleriň sanynyň resmi maglumatlardan has köp bolmagy ihtimal. Söwüşçilere garşy görüşýän Merkezi Aziýanyň döwletleri ele salynan ýaraglary görkezmek we tutga-tutluklara malaşdyrmak ýaly çäreleri ýerine ýetirýän hem bolsalar, olar söwüşçileriň hataryna täze goşulýanlaryň öňüni almaga ukypsyz görünýärler. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Islam döwleti atly toporyň söwüşçileriniň diňe Siriýada we Irakda däl, eýsem Merkezi Aziýada hem käbir hereketleriniň göze iýlendigi habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Islam döwleti atly toporyň awandyraýmagy mümkin howpa garşy çäre görýändigi habar berilýär. Bu barada kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan ýörite maglumatyny dinläliň. Türkmenistan ätiýaşdaky harby gullukçylaryny ýygyna çagyrýar. Türgülleşik maksady bilen amal aşyrylýanlygy edilýän bu çäreniň Türkmen ogan serhedinde emele gelen howpsuzlyk ýagdaýlary bilen baglydygy çaklanýar. Pentagon tarapyndan maliýeleşdirilýän Central Asia Online neşriniň 5-nji martda çap eden maglumatyna görä, şol harbylaryň belli bir bölegi Türkmen ogan serhedine ýerleşdirilýär. Dün ýagny 5-nji martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygynda Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahaty hem geçirilip, onda beýleki meseleler bilen bir hatarda Türkmenistanyň serhetlerinin goragy barada hem gürün edildi. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Watan habarlar programmasynda görkezilen video ýazgyda prezident Berdimuhammedow şol mejlisde Türkmenistanyň howpsuzlyk güýçleriniň maddi enjam binýadyny mundan beýlek hem güýçlendirmek barada gürün ediljekdigini aýdýar. Meclisde harby hukuk ojadaryň 2020-nji ýyl 2 aýyň dowamyny anyplan işden netijelerini bereder we harby hukuk ojadarynyň mümkin beýlek maddi enjam binýadyny haýym bekitmek boýunça käbir soraglary bereder. Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinden ozal prezident Berdimuhammedow 4-nji martda Türkiýe'ye diýen 2 günlük resmi saparyny gysgaldyp Türkmenistana dolandy we ýurda baranmadyna aeroportda hökümet mejlisine geçirdi. Resmi habarlarda prezident Berdimuhammedowyň Istanbulda 4-nji martda agşamy geçirilmegi planlaşdyrylýan Türkmenistana maýa goýmak boýunça halkara formada gatnaşman ýurda dolanmagyna, onuň ejesiniň saglyk ýagdaýynyň sebäp bolanlygy aýdyldy.
Bu habarlaryň öňü siresinde Marinyň Awganistan bilen serhetleşýän böлекlerinde öňgörülmeşdirilmedik derejede harby hereketler peýda boldy. Regionlar gowşan maglumatlara görä onlarça harby maşynyň etrapy gelenligi şeýlede harby dikuçarlaryň bu etrapda uçup gonmagynyň artandygy habar berilýär. Marada harby komissarlygyň bir resmisi Silap berdi Hoca Durdiýew hem Central Asia Online neşrine beren maglumatynda ýygyna çağırılan şol harbylaryň belli bir böleginiň Marinyň Awganistan bilen serhetleşýän Taxtabazar we Serhedabat etraplaryna iýerlenligini tasdiklady. Agzalyan harby aýratynam bu çäreleriň serhediň Awgan tarapynda emele gelen howpsuzlyk ýagdaýlary bilen bagly görülýändigine ünsü çekip, bilişiňiz ýaly şol ýerde ýagdaýlar howply. İslam döwleti atly toparyň agzalary howpsalýar, taýýarlyk bolmaly diýdi. Türkmen resmileri tarapyndan bu barada hiç ýyly maglumat berilmese-de Türkmenistanyň görýänligi aýdylýan şeýle çäreleri barada soňky döwürlerde ençeme habar beriş serişdelerinde maglumatlar çap edildi. Galy berse-de serhediň Awgan tarapynda soňky döwürlerde türli söwüşiji toparlar peýda bolup, olaryň barha güýçlenýänligi aýdylýar. Esasen hem Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Faryab we Jowzjan vilayatlarynda howpsuzlyk ýagdaýlary barha ýaramazlaşýar. Demirgazak Awganistanyň Jowzjan vilayatynyň howpsuzlyk güýçleriniň komandiry Fakir Muhammed Jowzjani bu barada geçen ay metbuata şeýle görüň beripdi. سلسله مشکلات در سرحدات کشور همسایه ترکمنستان داشتیم. Goňşy Türkmenistanyň serhet ýaky etraplarynda käbir problemalar döredi. Şol ýerde Taliban söwüşçileri peýda bolup başladylar we olar erkin hereket etýärler diýip Fakir Muhammed Jowzjani eden çykyşynda aýdypdy. Tanoy sarady ejad şawar. Daşary ýurt harbylarynyň aglaby böleginiň geçen ýyl Awganistany terk etmegi bilen ýurdyň ýagdaýlary şol sanda Demirgazak Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlary barha ýaramazlaşýar. Regiona soňky döwürde Awganistandan bolmadyk söwüşçileriň hem gelip başlandygy, olaryň arasynda araplaryň, çeçenleriň we Merkez Aziýadan gelen söwüşçileriň bardygy aýdylýar. Söwüşçileriň öz kontrolunda saklaýan owalardan käbirleri göskeni Türkmenistan bilen serhetleşýär. Mundan öňe Awganistanyň Demirgazagynda ýerleşýän söwüşçiler tarapyndan amala aşyrylan iki aýry serhet aşyr hüjümlerde jemi 3 tane Türkmen serhetçisi atylyp öldürilipdi. Hem de olaryň ýaraglary söwüşçiler tarapyndan oljalanypdy. Şol wakalardan sonra Türkmenistan öz serhedini berkedip araçaga sim dikip serhede garym gazyp başlady. Ätiýaşdaky gullukçylaryň wezipe çağırylmagy bolsa Türkmenistan tarapyndan bu urda görülýän çäreleriň iň soňkusydyr. Edil häzirki döwürde her vilayatda 200 çemesi ätiýaşdaky harbylaryň ýygyna çağırylanyny aýdylýar. Olaryň çağırılan gulluk möhleti barada näresmi çeşmelerden türli maglumatlar gowşýar. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan ýörite maglumatyny dinlediňiz. İslam döwleti atly toparyň söwüşçileri we Taliban söwüşçileri Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Jowzjan vilayatynyň bir näçe owasyny eýýäm ele saldy. Kardeşim Muhammed Tahir geçen ýylyň noýabr aýynda ele salynan bu owadaky häzirki ýagdaýlar barada gyzyklanyp Arbaki atly ýerli türkmen ýaragly toparynyň ýolbaşçysy Boby komandir bilen söhbetdeş boldy. Bu komandan öňürek bize Jowzjan vilayatynyň Şah diýen owasynyň Taliban we beýleki söwüşçi toparlaryň eline geçenligi barada maglumat beripdiňiz. Owada edil häzir ýagdaý nähili? Şu bilen oba Daesh u Taliban elinde ana şu endas harj alyp ýatyr. Dukan başı 10.000 rupiýadan ýygypdyr. 760 dukan ba Daesham ba Özbekistansam ba Taliban ba ana şolar elinde de muhalifleriň elinde. O taýda şu Daeşiň barlygyny nähili bilýärsiňiz? Bayragam ba özlerem ba Araplar. Arap gelen, Çiçini gelen. Türkmenistandan heniz gören adam yok. Özbekistandan ba Özbekistanlar Xana Pamili gelen. Qarib 70 öy. Paxlı bile Weziristandan göçüp gelen. Pakistanyň Weziristandan şahda ýaşaýarlar. Indi ol obany ýygyna aljak bolup bir neme edilmedi, bir çäre görülmedimi Awganistan tarapyndan? Yo, döwlet hiç bir nemeden ýok, tawajjusy ýok. Hani Hemel diyor, sowur diyor. Mana şuna metal bolup dur. Şaha olar ýerleşdirdi. Daeşiň adamlary ýa-da şu Merkez Aziýadan gelenler, Araplar, Çeçenler diýdiňiz. Olar şu şahdan başga da töwerinde ýerleşýän owalary ele geçirjek bolup hereketler barmy gözeýilýärmi? Hawa mana Gorany aldylar şondan şahalandan soň. Goran diýip bir noba ismi onu aldy. Ziyaretke diýip bir qarya ba, qarip bir 500 öý ba onu aldy. Olary täzelikde aldy. Şimdi doymaz aldı, harekellik zaparany aldı, maksat Gaysara şu 2 kilometr kaldı da Gaysara girmeni. Indi ýanky aýdan owalaryňyz Şah ýanky beýleki soňky döwürlerde olaryň eline geçen owalar Türkmenistanyň serhedinden näçerak uzakda ýerleşýär? Türkmenistanyň serhedinden mana bu
Çarşemmi diýen qaryasyny aldy, Alkuzey diýen qaryasyny aldy. Biýikgül bu ulusbary gaýsara ýakylladylar. Onda şu Edil Türkmenistana degip durda olaryň alan obalarynyň käbirleri şeýlemeň. Hemmesi degip dur alan yerleri Bakülli Türkmenistanyň serhadadynyň ihtiýary şu Talip bilen Daişiň elinde şüpelen. Ol aňar tarapdan bir hereketlilik görülýärmi? Mesela Türkmenistan tarapyndan bir eskerleri güýçlendirmekmi, tank top getirmekmi? Onyan zatlar bir görülýärmi aňar tarapdan bir? Ya, olar görünmek ýok. Öňrek 3 tane neperini öldürüp tüpeňlerini getirdi mana şu talipler. Ana şu öldürüp ýerler, ana serhaddylar hem tüsde öldürüp ýer, olardan hem hiç bir hereket ýok. Yeni bir sorak olaryň sany barada bir pikiriňiz barmy? Näçerek olaryň sany? Olaryň sany şu daýy şu Özbekistany talip ýary 2000 badyr 2000. Şahta men ýa-da hemme ýer bileşdirip aýdymyz deme. O şah o Hojakent Doýmaz o Çarşamy ana şu ulusbary gaýsaryň merbutlygy. 21-22 dana Linjer motorbaş döwletden bazar alypdyrlar öldürüp zat edip. Daşekkesi ba olardan ketdi salalary ba howany ba. Olaryň alyp ýatyr her merdimden öý famil başy 5000 4000 zekat hayrat diýip ýygyp ýatyr başga ýerden hem kömek gelýändir. Bu konudan köp sag bolun beren maglumatyňyz üçin. Teşekkür. Kardeşim Muhammed Tahirin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda garaşsyzlyk döwrüniň başyndan bäri 6 ýaşdaky harby güýçleriň iň uly mobilizasiýasynyň geçirilýäni barada habar berilýär. Bir tarap Türkmenistanyň bu hereketi näme aňladýar? Adatlyk radiosynyň bu sowalyna orsiýetli garaşsyz harby ekspert Aleksandr Golts jogap berdi. Onuň bilen kardeşim gödel söhbetdeş boldy. Aleksandr Matveyevich, harby mobilizasiýa näme we ol haçan geçirilýär? Мобилизация означает, что в условиях военной угрозы mobilizasiýa harby hopun ýa-da başga bir adatdan nasary ýagdaýyň dören halatyny ýurdun häkimetleriniň harby ullukdan geçen ýa-da ýürüýte tälim alan ätiýaçdaky güýçleri ýygnamagyny aňladýar. Mobilizasiýa ählumumy ýa-da bölekleýin bolup bilýär. Köplenç şeýle mobilizasiýa harby hereketleriň amala asyrlayan wagtynda ýa-da hopun awanýan ýagdaýyna geçirilýär. Mobilizasiýa haçanla ýurtlaryň arasynda gatnaşyklar ýaramazlaşyp, uruş durmak ähtimallygynyň güýçlenen wagtynda hem geçirilýär. Может случиться война, вот тогда объявляется мобилизация. Mobilizatsiýa türgünleşik maksatly hem geçirilip bilinýärmi? Да, мобилизация вполне может быть учебной в Советском Союзе. Hawa, mobilizasiýa türgünleşik üçin hem geçirilip bilinýär. Sowet döwründe şeýle harby mobilizasiýalar ençe mesapar geçirilipdi. Şeýdip harby bölümleriň goşun toplamagy guramoçuluk ukuýu barlanylýardy. Gerek golaýan ýagdaýyny san, maddi taýdan resurslaryň taýýarlyk derejesiniň nähilligini barlamak üçin goşunyň üçinçilik derejesine göz ýetirmek üçin geçirilýärdi. Sowet döwründe harby mobilizasiýa harby hopun bolmadyk döwründe hem geçirilýärdi. Muňa Çernobil atom elektr stansiýasynda partlama bolanyna geçirilen mobilizasiýany mysal ýokmuna getirmek mümkin. Emma meniň bu meselede ýene bir zady belläsim gelýär. Harby mobilizasiýa çäresiniň ýurtlaryň arasynda uruşyň tutaşmagyna iterip beren misallarda taryhda bolupdy. Meselen 1-nji jahan uruşyna getiren harby hereketleriň güýçlenmegini ýurtlaryň harby mobilizasiýasyny oglan edip, bu meselede potensiýal garşdaşlarynyň özlerinden üstün çykmaly urun eden hereketler hem öz goşandyny goşupdy. И уже смотрела на потенциального противника, не дай бог он опередит в этом. Aleksandr Matveyevich, Türkmenistanyň häzir geçirýän mobilizasiýasy we Türkmenowan serhedinde harby güýçlerini artdyrmagy siziň pikiriňizçe nämäni aňladyp biler? Большинство экспертов сходятся во мнении, что после вывода Ekspertlerin köpüsiniň çak edişi ýaly Owganstanyň halkara güýçleriniň çykarylmagyndan soň howpsuzlyk ýagdaýy yaramazlaşýar. Elbetde bu ýagdaý goňşy ýurtlara hem öz täsirini ýetirýär. Türkmenistanyň häkimetleri de krizisiň dören ýagdaýyny ýurtda nähili harby resurslaryň bardygyny dol göz ýetirmek isleýän bolmaly. Şeýlelikde türkmen häkimetleriniň harby taýýarlyklary görüp, goşunyny hem rezerwdäki güýçlerini taýýarlyk derejesinde saklamaga finansiýanyny çak etmek mümkin. Sebäbi radikal islamyň regionuna ýaýwanlanmagy bilen baglykda Owganstanyň öňki Sowet respublikalary bilen terhetleriniň asuda boljagyny garaşmak kyn. Границы Афганистана с бывшими советскими республиками не будут спокойными.
Kärdeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Owensanda ýaşaýan etnik türkmenleriň topary Türkmenistanyň ýaragly güýçleri dawaly territoriýany almagy dowam etdirse, onu özleriniň açlyk öýlan etjekdigi barada haýbat atdylar. Bu sebäpdäki etnik türkmenler gurrun gidýän territoriýanyň özlerine değişlidigini öňe sürýärler. Bu barada Kawulla habarçymyz Şamerdan Guly Murady Demirazyk Owensanyň Jowzjan vilayatynyň garkyn etrawynyň artşyny we owa geňeşiniň başlygy Gulam Resul Qaryadar bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistan sizin bizim mülkümüz diyen adaňyzda dikeldiş işlerine başlapdyr. Garym gazyp, gaçy galdyryp we tikellisim oturtmagyny dowam etdirýär. Siz näme alada etýärsiňiz? Öz hökümetlerimizin, başlyklarynyň ýanyna gelentik. Onuň bilen Türkmenistanyň adamlary gazym gazmany bir wagt goýup olar işini besedipdi. Lekin bizler ona wagt bersek, ýene hem başlap şol işi Türkmenistanyň adamlary edip gelýär. Biz pensiýonda bazar günü garkyn halky bolup üýşüp, öz hakimimiziň aldyna geldik. Hakimimize düşündirdik geplerimizi. Bizim garkyn halkynyň gorkusy bar. Biz şol jeňelimizde gezip bilmesek, şol hak bizim öz hakymyz Türkmenistan gazym gazsa öz mülkünden galsyn. Öz serhadından galsyn, bu Türkmenistan bilen işimiz ýok. Dabrek Karmeliň wagtynda bir protokol bolan şol Türkmenistanyň kişileri Amy derýanyň içinden üsse nerden aksasundan ötmeli protokol bolan. Türkmenistanyň adamlary biziň ata wetenimize gelip gitdiren kaç edip symptyky botyr. Gorkymyz bar diýdiňiz. Nämeden gorkyňyz bar? Şular ýana gorkymyz bar. Biziň ilimizde 40 ýyl boldy inqilabyň geleni. 40 ýyl bar biz serhatymyz goryp otyr. Şol jeňeliň arkasyndan goryp otyr. Garkyn uluswalykdy Arbeke. Nikawasyna aýdy ýyzugany ol Arbeke halklardan alyp ip otyr. Şol jeňelimiz biziň bent bolsa şo ýyzugany hem berdirmek diýip gorkymyz bar. Eger şo ýyzugany biziň arbekimize berdirmese, serhatymyzdan nahat aram dursa, dilimizden nahat aram dursa, bir erejimeret uluswallygymyzda, gyşlagymyzda turulmaka diýen gorkymyz bar. Ol hem biziň ilimizde Talibanlar gelip bir gidýän türlap guruşup gitdi. Ýene hem gelse alyna baş bagsaýat goýuldan derrew garkynyň serhaty aram Türkmenistan 40 ýyl bary garkyn halkyndan bir eger nus görenmese Türkmenistan aýsyn, eger nus görmedik bu garkyn halkyndan öz hakyndan etsinçe etýän zadyr. Biziň haýşymyz döwletimizden hem şol kanuny gelip biziň serhatymyzy çeşip bersin. Serhat meselesiniň çözügüdi üçin garkyn etrabynyň hakimine ýüz tutanmasaňyz ol näme jogap berdi size? Bize mana garkyn hakimi şular ýana jogap berdi ki biz bir ariza tertip berdik, ariza ýazdyk biler, arizamyza gol çekip berdi. Onu inşallah Sibirgan hakimine akitmek için, Sibirgan hakiminden hem halas edip inşallah onu merkez Kabul'a eltmek için, Afgan prezidentine biz şolun arizamızı yetirmek için biz kanunun seçilmekliğini istiyor. Türkmenistan'la haýsy bir düşmandarlygymyz hem ýok. Serhatymyz setrak gelýän adam biller. Welemma şunu gelip Türkmenistan bize şol işi etmedin. Bu Afganistanyň prezidentiniň aldyna da barmak için Türkmenistan kim otardyk? O jagar bu jagara hem berdi, onuň bilen bilen mülkümize tejawüz etmän bersin. Türkmenistan billere kömek etmek için bolsa hakymyza tejawüz etmän etsin. Siziň arzyňyz dinlemese, serhat meselesi çözülmese, onda siz näme etjek? Serhat meselesi hem çözülmese, ugan hökümetem biziň arzymyzy dinlemese, ilimiz şol bazarymyzda gelip biz bir aylyk açlyk ilan eder. Başga bilen haýsy bir kudretimiz ýok, hökümimiz ýok. Ýöne bilen hammamiz garkyn halky bolup özlerimize açlyk ilan edip hökümetten berwede wagtynda sulbamyz çykynça ýatmaly biller. Gepleşigi taýlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Guly Murady. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efirden maglumatlarymyz barada öz pikir garaýşlaryňyzda ýa-da bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şunun bilen habarlar günnelik programmamda geçirip gutarýas. Yarım saatyň dowamında studiýada siz bilen men Sehra boldum. Gepleşigimizi sazlar kesmeden soň ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryna aýrylma.